Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Galla kärhanasyny we daýhan birleşiklerini Aşgabatyň tapşyrygy boýunça prokuratura deriňewleri geçirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27-nji iýulyna sebitden maglumat berdi. Barlawçylar etrapda orok mövsüminiň wagtyndan öň tamamlanmagy we käbir daýhan birleşiklerde plan borçnamasynyň ýerine ýetirilmezligi bilen baglanykda deriňew işlerini alyp barýarlar. Döwlet plan borçnamasyny ýerine ýetirmedik daýhan birleşikleriň başlyklary gallaçy kärenetçiler bilen bilelikde etrap prokuratura edarasynda her gün soragy çağırylýarlar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Barlawçylar soragy çekleýän daýhan birleşikleriň başlyklaryny we gallaçy kärenetçileri buğday ýogurlugyny guman edýärler we döwletiň öňündäki bergilerini 1-nji iýul içeni ýapmadyk halatyny olara garşy jinaýat işini gozgamak haýwatyna atýarlar. Etrawyň Galla kärhanasyna geçirilen deriňewleriň dowamyna bolsa kärhananyň işi bilen bagly dürli aýyplamalar bilen birnäçe jogapkar işgärä garşy aýyplama bildirilip jinaýat işi gozgalypdyr. Azatlyk radiosy garşysyna iş godaran işgärleriň ad familiýalaryny aýan etmekden saklanýar. Türkmenistana daýhanlar döwletiň bölüp beren kärene ýerlerine şertname esasyna gowwaçy we buğday ýaly döwlet tawşyryny girýän oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirýärler we ýygnalan hasıly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Döwlet daýhanlary oba hojalyk tehnikalary we mineral dökünleri bilen ýeňillikli öpçün etmegi öz üstüne alýar. Plan borçnamasynyň hötdesinden gelip bilmedik kärenetçiler tehnika we mineral dökünleri bilen bagly özlerine berilen ýeňilliklerin öwedini dolmaly bolýarlar. Şeýlelikde kärenetçiler kä halatda döwletiň öňüne bergili çykýarlar. Hasylyň meýdanlardan ýygnalmagynyň ýa-da prokuratura edaralary döwlet plan borçnamasyny ýerine ýetirmedik kärenetçileri soragy çekip başlaýar. Bereket etrawyna prokuratura edaralary tarapyndan deriňelýän garlaçy kärenetçiler buğdaýy ýydygy işlerine ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi edenligini, ýylyň dowamyna ygylyň az bolanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi, kärenetçi daýhanlaryň mineral dökünleri bilen ýa-da oba hojalyk tehnikalary bilen wagtly öpçün edilmezligi ýaly ýagdaýlar sebäpli oba hojalyk önümçiligine niýetlenip bölünip berilen ekrançylyk ýerlerine gowwaçy ýa-da buğday hasylynyň pes bolmagy barada ýyllar boýy habar berip gelýär. İdik işlerinin dowamyna kärenetçi daýhanlaryň ýüzbeýiz bolýan problemalar bilen bagly habarlary asla reaksiýa bildirmeýän türkmen häkimetleri hasyl mövsüminiň ýygyany plan borçnamasyny dolup bilmedik kärenetçilere garşy basyş çärelerini güýçlendirýärler. Prokuratura işgärleri polisiýa bilen bilelikde öýlere aýlanyp daýhanlaryň öýlerindäki ammarlary barlaýarlar. Buğday ogurlap gizleýän bolaýmasyn diýip guman edýärler. Diýip bir ýerli daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.